habardar bolun. Dünya gelinlerin gitmeleri hatır köp müminler habardar bolun. Dogdok satın alan Şeyh Bahavuddin yine bir dogdok var, habardar bolun. Bu dünya diýeniň bir kalmagally. Günne 1000 dörep, 1000 öllü ogul roza sorap kıssaga sally annın hem ýetýünçe habardar bolun. Erten namaz gelip yakandan tutur. Peşin namaz eder, meni unutur. Namazı digeri goýgun, hunaba ýutur, annan hem ýetýünçe habardar bolgun. Nadam şam del murup ýüzüňe bakar. Hoftenni terk etseň dogdokda yakar, talawat üter, ot bolup arkaňdan kakar, annan hem ýetýünçe habardar bolun. Şaryarlar aýdar, ýüzüňe nafi. Eşiden zalimler gelsin ansafa, istep yürün haya bilen hızafa, Hudanın emriden habardar olun. Allah'ın aldyna sap durur benne. Eger kılsa mağşar gäkde şermenne, kıyamet azabı hem köptür senne, jogabyn berginçe habardar olun. Mağtım ulaydır, ajap bir işdir. Binamal benne behişteni işler. Namal hanga miyesserdir behiştler. Benneler behiştten umydygar bolun.